Irak'ta Al-Qaida bilen iltesikli yaragly toparlar Ramadi şäheriniň käbir bölüklerini eýelediler. Çaknysy koptudyk güýçleriniň Ramadinyň goloýundaky protest lagerini dargadyndan soň ýüze çykdy. Munyň netijesinde Sünni musulmanlary bilen şaýlaryň ýolbaşçylygyndaky hökümetiň arasyndaky dartgynlyk güýçlendi. Gadaplalyk goloýdaky Fallujah şäherine hem ýaýrady. Pakistanyň Peshawar şäherinde NATO'nun ýük ýollary eýem 40 gün bäri petikligine saklanylýar. Noýabr aýyndan bäri yerli häkimetiň başyndaky Pakistan Tehrike Insaf we Jamaat-e Islami partiýalary Amerikanyň pilotly uçurlarynyň zarbarlaryna garşy NATO'nun Owganystana barýan ýük ýollaryny petikläp gelýärler. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde müňlerçe adam öz liderleri Stepan Banderanyň hatyrasyna ýürüýüş geçirdi. Elleri alawly milletçiler Banderanyň 105-nji dogulun gününi bellemek üçin köçelere çykdylar. Bandera Ukrainanyň gün watarynda azatlygyň görüşüjisi diýilip hasaplanylýar. Ýöne ýurdun gün dogrunda bolsa ol 2-nji jahan uruşy döwründe natsistler bilen hyzmatdaşlyk eden dönük diýilip atlandyrylýar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.